Ýadyňdamy? Hoş sözüňe ganat ýaýyp uçardymha? Bölek bolly göwnüm. Baht kuşum uçurdymha? Gör, inni ol nirelerde? Uçup ýör tapman gonalga. Ömür şuglap geçip durka, maňa gerek däl duralga. Kemsinemde hol ýellere diýerin sypaň başymy. Ne sebäpden lowlap allyryp ýördüm huşumy. Gördüm giden söýgü näz aşk, gülüp bakýan güllerde de. Seni undup başarmadım, hatda agyr güllerde de. Hoş sözüňe uçdum ýördüm, bahy oňa çyndyrydy. Bagyt kuşum uçdy gitdi, seni bolsa bilmän undup. Ýörşime gynanypmy, şemal turýada